Hemen salam. Şugun İngiliz tili öwrenýänler üçin 3 tane serialy maslahat berjek. Birincisi Young Sheldon. Young Sheldon bir kiçijek zeki oğlancık barada. Bu oğlan charity çizgi gatty köp zat bilýär. Ýöne praktikada ýani durmuşda da şonu ulanjak bolýar we köp zat on garaşýarlyk bolanok, şeýdip gülkünçiler situasiýalara düşýär. Gatty gyzykly başgalasynyň oğlanjyga nähili gollaw berişi zat barada. Gatty gyzykly serial. Şonu maslahat berýän görüň. İkincisi Friends. Friends seriali 6 tane dost barada ve bu dostların iş durmuşu, söýgü, ara gatnaşyk, başga da gündelik durmuşlar zatlar barada. Bu serial onam gyzykly. Üçüncüm Modern Family. Modern Family bulam 3 tane başgalar barada gitdi ve nähilek enatalyk edişleri, gatnaşyklary, kulturalaryny öýtgeşikliklerin bolmagy, başga da känýadalary gyzykly wakalaryň bilen beýan etdi. Bu 3 serialym hukmanyňa başlanýarlar üçin. Meselem Young Sheldon, giroýum Young Sheldon, Young Sheldon kiçijiklikde ulalyk gitdi. Da serial neme gördüňizçe, ýani çağa ulaly kiçijiklikden neme etdi. Onuň Slavan zapasym hatam köpürip zat gitdi. Hukman ol bir başlanýarlar üçin ýa-da plan level üçin diýip diýemok. Ýöne gyzykly serial üçsem görüp bilersiňiz.